95-nji jelese terjime tefsiri Kuranymyzdan Sure-i Al Imrandan da 12-nji jelese. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dersimiz Sure-i Al Imrandan geçenki jelesäň yzy. Allah teberek we taala geçenki aýatlarda şu dünýäň awadanlyklaryny aýtdy. Zuyyina lin-nasi hubbuş-şahawati minen-nisa'i wal-banin wal-qanatiril muqantara minez-zahabi wal-fidda wal-haylil musawwama wal-an'ami wal-hars. Şu dünýede näme-näme adamzada awadan edilipdir. Soň derse bolup geçdi. Amma Allah teberek we taala şu nygmatlaryň Nagadar ynsan şondan ullanyp biljek, gullanyp biljek, zalike metaul haýatid dunýa diýdi. Şu dünýäniň almaly peýdasy o dünýeden çürim. Otam yzynda şol altyn nygmatyň gybalynda Allah tebarek we taala imanly adamlary jennete buşlady. Hem bu dünýä aldanmaň, o tada ebedi nygmat barlygyny aýtdy. Kul aýt, eý Muhammed Mustafa, kul aýt şolara, e unebbiukum, aýa men size habar bereýinmi? Bi haýrin min zalikum, mundan bir gowrak zatlar bar, ýaňky sanalan zatlar bar, dünýäň owadandan owadan zatlar bar, ynsan şondan lezzet alýar, keýp etýär. Şondan başga bir nygmatlar bar diýýär Hudaý Taala. Kul aýt şolara, e unebbiukum, aýa men size habar bereýinmi? Bi haýrin min zalikum ýaňky sanalan zatlardan haýyrrak zatlar bar, gowrak zatlar bar. O näme? Kim üçin? Lillezine takaw, takwa ygtyýar eden adamlardan çürim. Ol erkek zenanlar ki, muttagilerden çürim. O dünýede şo nygmatlar bar diýýär. Näme beýle? Inda rabbihim öz Rablarynyň ýanynda jennetun bir baglyklary boljak. Bagy-bossanlyklar ýeke gözüň göreji gitjek, tökenjek, emma bagy-bossanlyk tökenjek däl ýaly. Derýaň kenaryna barýaňda şeýle gözleýäň şo durşy suw. Aňyrsynda zat görnenok. Jennet-de şo form bir nygmat, şeýle bir baglyk-bossanlyk aňyrsy tökenjek ýa. Şo durşy baglyk-bossanlyk. Nä form baglar olar? Tejri min tahtihel enhar. Ol baglyklar ýeke aşagyndan akarlar akyp barýar. Akar näme näme boldy? Ke akar boldy süýtden, min lebenin. Lem ýetagaýýer ta'muhu boldy. Akar boldy nämeden? Min hamrin lezzetin lişşaribin. Arak şerap akyp barýar diýýär. Akar boljak şo suratyny min aselin bal akyp barýar diýýär. Akar barýar nämeden? Arassa suw akyp barýar diýýär. Şol baglaň aşagyndan bal akyp barýanma, akar akyp barýar diýýär. Arassa süýt akyp barýar, arassa bal akyp barýar, arassa arak-şerap akyp barýar. Kim üçin? Lillezine-ttakaw diýdi. Näçe gün galmaly beýle? Halidine fiha, hemişeki galmaly. Iýer, içer, geýer, miner, hemme zat bar. Gapdalyndan näme gerek? Ine owadan zenanalar gerek. We azwajum mutahhara, arassa bilen, arassalanan zenanalar bar diýýär. Owadan owadan zenanalar o dünýe Hudaý Taala şu dünýäň owadanlyklaryndan gözüni ýumupda o dünýämiz bolsa bolýar diýen adamlar üçin Hudaý Taala teýýarlap goýupdyr şeýle. Başga näme bar? Wa rizwanun minallah. Allah Taalaň razyçylygy bar. Wallahu basirun bil ibad. Allah Taala öz bendelerini agah görüp duran. Wa rizwanun minallah. Allah Taalaň razyçylygy bar. Sen bir şaýat bagyna çagyrsyn. Gel sen peýdalanjak bolsaň, emma bagyň eýesi seni razylygyň nardanlygy bolsa, şä bir razy narda bolsun birden de. Şä birden çykyp dur bolsa göramaly. Emma jennet o jerde. Wa rizwanun minallah, Allahdan razyçylygy bar. O bir zatdan çykmaklyk ýok. O zaman Allah tebarek we taala şada şu jennet kimlerden üçin lillezine takaw takwa ygtyýar eden adamlardan üçin diýe. Ýani jennet fakat namazhanyň jaýy däl. Jennet fakat araza tutýanyň jaýy däl. Ýani diňe namaz bilen, diňe araza bilen, diňe zekat bilen, diňe üşür bilen, diňe dawat teblig bilen bu zatlar bilen jennete girmeklik bolmaýar. Haçan bolýar şo zatlar bermebnaý takwa bolsa. Takwa diýenler näme? Haramdan bir göwräňi çekmeli, haramdan meňzeşden-de göwräňi çekmeli. Sen şo ýer ekýärsiň. Ýer ekeňde arassa ýer gerek. Ozam gaw tohum gerek. Gaw-da taýhan-da gerek. Onsoň şo gaw ýere, gaw tohumda, gaw taýhan zähmet çekip sepende näme bar? Şoň gapdalyndan mana hem bokgara çykýar. Ýandak çykýar. Tiken çykýar. Porum-porum otlar çykýar şoň gapdalyndan. Näme etjek bolýar? Seň mähsulyň aradan aýyrjak. Eger şolary otarmasaň, mähsul alyp bolmaýar. Ýer ekýärsiň, ýeriň gawy, tohumlygy gawy, taýhan gawy, suw gawy, hemme zat gawy. Ýöne şoň gapdalynda muzahym zatlar bar seň taýhançylygyňa. Şolary aýyrmasaň, şolary otarmasaň, şolary düýbünden gyrmasaň, näme etmeýär? Sen şu bütin mähsulyňy şol durşuna berbat berýär. Biziň imanymyz, ämalymyz, sadakamyz, haýyr-hesenatymyz, Zikrimiz, hatda şu men berip duran gürrüňim, hemme etýän başdan aýak ämallarymyz ol wagty kyýamat gün bize peýda berjek ki, lillezine-ttakaw, şol takwa bizde bar bolsa. Takwa diýip näme diýýärler sen bilýäňmi? Takwa diýip bir haramdan gaçmaly, bir-de harama meňzeşden gaçmaly. Aman hen şu wagt seredenler şu wagt aman indi. Tar namaz okyp araly tutup hemme zat ketdi. Emma logmasy halal däl ýöne. Logman halal bolmasa ibadatyň kabul bolmaýar. Tarap arada tutýar. Ýöne näme ki onuň munuň ýany arada tutýanlygyny aýtýar, riýa etýär. Tarap sadaka berýär. Onuň munuň ýanyna gürleýär. Takwa ýok, bilýäňmi? Şol gürlemeklik, bu hem tekepbür etmeklik haram zat. Şu suratynda haýsy bir ämaly etýäs, şoň gapdalynda şu ämallarymyzy harap etýän zatlar bar, şu janyby takwasyny raýat etmeli. Ýogsam ämallarymyzdan ertir kyýamat güni hiç bir peýda boljak däl diýýär. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar diýýär Allah Taala la tubtilu batyl etmäň sadakatikum öz sadakalaryňyzy bil menni wal aza minnet goýmaklyk bilen ezýet ýetişdirmeklik bilen. Sadakanyň ne gadar sogaby bar? Wagty sen bir garybyň elinde sadaka şeýle goýduňmy, şondan öňçäň Allah teberek we taalaň eline baran zat, o Hudaý taala şony ösdürýär diýýär. Emma wagty jemki beren sadakamyň gapdalynda takwasy bolmasa, minnet gapdalyndan gelse, ezýet gapdalyndan gelse, şol sadakamyz Hudaý taala näme diýýär? La tubtilu, sadakaňyz batyl etmäň, ýagny batyl bolýar, sogap bolmaýar diýýär Hudaý taala. Onda şu taýdan şu janyby takwa beter bir möhüm zat. On takwa kim indi? Muttaki adamyň Hudaý taala näçe sypatyny aýtdy. Şu muttaki adamyň şa bir adam diýsin, men muttaki diýsin. Şa bir adam falany bir takwa diýeli. Emma Allah tebarek we taala şu muttaki zenanalar, muttaki erkekler ştada sypatlaryny aýtýar, gylyk häsiýetlerini aýtýar. Hasdan şu ahyrky sypat Bitir şoňa agram beripdir müfessirler. Şu ahyrky sypat bolmasa, o başga eden işleriniň peýdasy ýok diýipdirler. Ştada sypatlary gelýär. Näme diýýär o-da? Ellezine muttaki adamlar, ol bir adamlar, ol bir zenanlar ike, ýakuluna aýtýanlar Rabbena ýa Rabbi Allah, innena amenna biz saňa iman getirdik. Fagfir lena zunubena ýa Rabbi Allah biziň günälerimizi bagyşla. Wa qina azabannar cehennemiň odundan sakla. O-da ýakulun gelýär, syga ýakulun syga fe'l muzary hemişe şeýle. Zol Hudaý Tagaladan günäleriniň bagyşlamaklygyny isleýärler. Zol Hudaý Tagaladan jähennemiň odundan nejat tapmaklygy isleýärler. Başga näme nähili gyl-häsiýet bar? As-sabirin sabr etýärler. Onuň munuň kefi, gürrüňi oň gapdalyndan geçýär. Namazda sowuk suwa dähet kylmaly bolsun, gyzgyn howada jyňma gitmeli bolsun, Şoňa meňzeş wala hem halal çörekden üçin zähmet çekmeli bolsun, kynçylyklara sabyr etýärler. Başga näme etýärler? Was-sadikin, dogry sözlerde diýýär. Ýöne aýtýan keplerem bolup bilersi deň gelýär. Ýalan aldamaýarlar. Ýalan kepine goşmaýarlar. Aýtýan kepine-de özleri amal etýärler başardygyndan. Başga näme? Wal-qanitin, fermanbordar. Ýani şu 175 sant men şu 175 santda günäh ýok ýani. Günäh ýok ýaly. Bäzden günähde bolsa derrew istygfar bilen şony jobran etýärler. Ondan soňram wal munfikin harç etýärler diýýär. Ýani öz jübsünden garyplara, muhtaçlara harç etýärler. Ondan soňram wal mustagfirine bil ashar daňda Allah Taaladan bagyşlamaklygy isleýärler diýýär. Onda şu sypatlaryň içinde başda-da inçe sypat bar imanly adamlarda. O Allah tebarek we taala sure Mu'minun başynda falança sypat sanýar. Kad eflehel mu'minun. Gaten imanly adamlar nejat tapdy diýýär. Kim olara namazlaryny dogry suratynda ýerine ýetirýärler. Wellezine hum anil lagw bihuda zatlardan el çekýärler. Wellezine hum liz-zekat zekatyny berýärler. Wellezine hum li furujihim öz gabat ýerlerine gaýym diýýär. Meger zenanysy falany. Şu forum sypatlar aýdylanda şu sebet haý imanyň içinde muhim terim bir zat näme? Şu wal mustagfirine bil ashar Ýani daňda ýa bärki wagtda fark etmeýär, istigfar etýärler. Ýa Allah bagyşlawer diýýärler. Näme mana bar? Mufessirler şeý diýýär we-de, şyh etýän haýyr-hesenatlaryň hemmesi bir ýerik Wagt hiç haýyr-hesenatyndan özüň razy bolsaň, özüň paňkarlsaň, öz bolup ýörşüňe buýsansaň, özüň bir zat görseň, şolaň hiç haýsyny Hudaý seni kabul etmeýär diýýär. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? Ýene wede şu biz namaz okaýas, arada tutýas, zekat berýäs, haýyr-hesenat edýäs, tebliğ edýäs. Şu gaw-gaw zatlaryň aňyrsynda näme bolmaly? Etýän işiňden Narazçylyga bir bolmaly, ýagny öz bolup berşinden razy dä-de, ämalyňa razy dä, täze Hudaý seni kabul edermika, etmermika diýip-de gaýgyň-da bar. Şu ýagny bir möhüm terin zat eke, şuny müfessirler açyklap aýdypdyrlar. Ýa Muhammed, Mawlana Muhammed Omar Serbazî rahmetullahi aleýh şuň üstünde gürrüň eden näme diýýär? Wela muttakiýan, hudaýlykly adamlar, bawujud enke daraýy tamamy syfaty kamelan. Gawga gol häsiýetleri bar. Eý, Hudaý bilen pygamberiň aýdanyna görä ýaşap geldi. Weli hudra der mugabil Allah Taala çynan aziz zeýif midanen ki rezaýl ez gabile kebr gurur ujb hud pesendira der hud jaý nemidhen. Şu forum Hudaý Taaladan hakynda öz bolup ýörşlerini zeýif görýärler, aziz görýärler, biz dogry ibadet edip bilemzak, dogry taat edip bilemzak, namaz okaýanda namazyndan razy, arada tutanda bir eden nädir, ne harap bolan nädir, sadaka bolanda Kabul boldumyka, bolmadymyka külli ämallaryny öz gözlerine hiç görýärler we hudra az her kes hakykytar paýyntar mifämenli. O şu kalben nan bir adama pahyrlanmaga dursun ýok. Şu hudaýlykly adamda kalben özlerini halkdan pes görýärler diýýär. Hiç bir adamdan özüni ýokary görmeýär ýagny. Kalby gürrüňde, ýöne eňilip salam bermän gürrüňde, birine elini ogşaman gürrüňde, biriniň eline kündükden suw akytman gürrüňde, biriniň köwşüni beýläk dogrulap bermän gürrüňde, biriniň öňünde sylag-hormat diýip turman gürrüňde, bula tewazu zahyry, bula-da bir aňyrda bir duýgy barlygyna alamatda, ýöne hakyky şol hudaýlykly adamlar öz bolup berşinden narza. Allah tabii kabul etýärmika, etmeýärmika, razymyka, narzamyka, näporymka, näzirka, şoporym diýe. We Hudawa da mutal magfiret mejbuýan. Adet anan. Indi şol Hudaýlykly adamlaryň adaty näme? Izharu azzen ýa Hazreti Ilahis. Şol Hudaý Taala ýalbarmaklygyň ýa Allah bizi rahmatyňa salawor diýip, bagyşlawor diýip diýe, Hudaý Taala ýalbaryp gezýärdi diýe. Zira Huda mugassir we günahkar we mujrib we sahibi niyaz midanan we sehergahan keme habesan istigfar mikunen. Şu form bir owsafly adamlar ki hemme işler etsede-de özlerini kemçilik barlygyny bilýärdi. Ýüzünde diýen o deşlerde ba oburdan in vesf der ahyra owsaf. Allah Teala ahyrda vel mustagfirine bil ashar diýipdi. O daňda istigfar etýärler. O da gije täçjide turupdyr bi. Düşegini goýupdyr bi. Gyzgynjak düşegi goýupdyr bi. Sowuk howada daşary çykypdyr. Dehret kylypdyr. Ukusyndan galypdyr. Ybadat eda, eda, tekgir rekat täçjid azyndan okypdyr. Bir sagat, bir sagat ýarym ybadat edipdir. Ahyrda-da ýa Allah meni bagyşlawor diýip, şu ahyrda şu istigfar, ştada näme diýýär? Ba aburdan inwestden ahyra usaf. Şu istigfar etýän diýen sypaty gylyk-häsiýeti ahyrdan getirdi. Işare fermud ki, hulasy tamam sypat hemin istigfar we izhar bendigi aziz diýýär. Ahyrda hem şu bolmalyň özi bolup berşinden narza bolmaklyk, özünden razy bolmazlyk. Betowry ki, eger bagiýe sypatlar daşda başat, emma istigfar ne konet diýýär. Hemme gawga bolmalary etýär bi. Arada zikir, telawat, Kuran, sadaka aňry bäri. Emma istigfar ýok, an sypat arziş nedarenli. O näme diýip? Çün edeme istigfar, istigfar etmesizlik, ýalla bagyşlawur, kabul edewur diýip, Hudaýa ýalbarmasynlyk dally ber biniýazy we gurur esti. Şu özünden razylygynyň alamaty şo diýýär-de. Şu sözden näme bolýar? Hudaý Teala şuny kabul etmeýär. Şu iblis bar ya iblis. Iblis zendefir şu. Ta kıyamet çenli Hudaý Teala'dan ömür dileýär. Şol gaty ibadat guzarmyş. Minhajul Abidin diýip bir kitap bar, Imam Gazali rahmetullah ýazan kitaby. Şo ýeriň ýüzünde iblis bir garş ýer goýmapdyr, sežde edipdir diýýär. Ahyrda näme merdut boldy? Ahyrda näme merdut boldy? Şoňki şo we kâne minel käfirin diýýär Kuranda. Awwaldan ýüreginde ulluk barmyşdyk. Men bolaýyn. Hudaý Taala ýeriň ýüzünde bir halyfa dikjek, şo men bolaýyn. Hudaý üçin nämişdik? Magamy mensebi riýasatdan jünemişdik. Öz ybadatlaryny bir zat hesap edip, ahyrda merdut boldy diýýär. Şoňkum bizde-de aýnan şu suratlygyňa şuňa habardar bolmaly. Hudaý saklasyn bir adam pahyrlanyp, ýakaňy açyp, eliň göňüne çelmäp şeýdip ýörip, hi, dogry zahyry tekepburda-da bir masgara edip, palanya at dakyp özüň ondan uly hoňňuryp, bırak Hudaý saklasyn ýani. Gürrüň ýüregiň gürrüňi. Tewazu zahyry bilen tewazu batyny üýşmese, ybadatlarymyzy Hudaý Taala kabul etmeýär. Şoňa gaty habardar bolmak gerek. Ymam Rabbani rahmetullahi aleyh ştada bir däne ybarat getirýär ki, hudy tewazu we azze niýaz, şu ýürekden pespäl bolmaklyk, Hudaý tarap ýalbaryp gezmeklik, şu gorkuda gezmeklik ýeke wesaili wusul ilallah diýipdir. Şuň özi seni Hudaý tarap ýetirýän zat. Ki bidune inki murşidi daşda baş etdi ha. Ýöne şol adamyň eger piri-de bolmasa, rahnamaýy mänewisi-de bolmasa, eger şy ýüreginden özüni pespällik, şoňa Hudaý sen nesip edip-de, öz bolup berşinden narza bolup-da, ämallary göze görmese, şoň özi ynsany Hudaý tagala ýetirýän zat. Emma beýleli neň aýtdyk-da bilýäňmi? Şu ybadatlaryň hemmesi bar, şu izhar-y azze niýaz ýok, özüni kem görmek ýok, ahyr näme boljak adamzadyň, Hudaý saklasyn diýýäni yzyndan adamzadyň berbat bolmaklygyna sebäp bolýar şol. Onuň üçin Kuranda-da inçeme aýat bar. Şu gürrüň gelýär. Şu şu hudaýlykda adamlar näme hormada? Innel muttaqina fi jannatin we uyun bişek ol bir hudaýlykly insanlar ki erkekden zenanadan fi jannatin kyýamatyň baglyklarynda boljak we uyun çeşmeleriň arasynda Ahidine ma atahum rabbuhum öz Rablarynyň Allah Taala jennetde näme bersek, näme berse ony aljakdan hum gylyklary näme formuda? Innahum kanu qabla zalika muhsinin. Olar awwal dünýede muhsin, nikukardylar diýer. Ýani halka ýagşylyk etýärlemişikler. Özüki gawy. Halka gawulyk etýärlemişikler. Ondan soňra kanu qalilan minel leyli ma yahjaun. Şo muttaki adamlar gijeden az ýatýardylar diýýär. Ýöne agşama bir okaýarlar. Iň sadaja tefsiri. Ýassyny-da jaýynda okaýarlar. Ýöne o şebe gijäň başyndan ýatyp galmaýarlar. Wa bil ashari hum ýestagfirun. Gije irden ýatsa näme diýýär soran, ýatsy namazyny soran, ho daňdan turup-da istigfar etýärler diýýär. Ýa ine kem sure Mu'minunyň 60-njy aýat, 61-nji aýatynda Allah Taala şuny 57-nji aýatdan hawa. Gawy edip aýtýar. Hudaýlykly adamlar näme bolar? Innellezine hum min haşýeti rabbihim muşfikun. Hudaýlykly adamlar ol bir adamlar ki, öz Rablaryndan gorkýarlar. Wellezine hum bi aýati rabbihim ýu'minun. Öz Rablarynyň aýatlaryna, ahkamatlaryna iman edenler. Wellezine hum bi rabbihim la ýüşrikun. Öz Rablary Allaha şirk getirmeýärler. Towhidiň üstünde ýaşap gezipdirler. Ýöne näme bolum? Wellezine şah Muhammed bize şu, şu dersimize gerek görüň. Wellezine yu'tuna ma ataw. Ol bir erkek zenanlar ki, tamam amal dinileri etýärler. Emma we kulubuhum wajilatun ýürekleri gorkuda diýýär. Razymyka, narzamyka? Kabulmyka, merdudmyka? Soňum näjüre bolarka? Şu hadysda gelýär ki El-ibretu lil hawatim. Ew kema kal ibret ynsanyň ýani hoşwagt bolmaklygyna ahyr dem diýýär-de. Ahyr dem näce bolarka, soňy näme form bolarka belli däl. Şony gaýgy edip gezýän adamlar, sahabalar şu ugurda öz aralarynda bir zatlar görüpdirler, şolar gorkupdyrlar, bilýäňmi? Medagam diýen bir däne sahaba barmyş. Medagam. Gulam bi Ebu Rafi radiyallahu anhu Nebi Aleyhisselam şoň gulam edip beripdir. Pygamber Aleyhisselam hyzmatynda, gullugynda. Otam Jeňge Haýbere gitýärler. Haýber urşunda o ýaňky pygamberden külen çadyryny tikip berýän, ol düýesini ýatyrýan, düýesini galdyrýan, düşegini ýerýän, hemme işleri etýän ha. Birden-de bir ýerden ok gelip, dogry şu bokurdagyna çoňupdyr ýaňky. Ganyň şeýle seçildi gidady diýýär-de. Onuň sahabylar haniýan lehul jenne, haniýan lehul jenne, jennet şoňa mübarek bolsun, gönenli şi, jenneti şi, jenneti diýmän durupdyr sahabylar. Pygamber Aleyhisselam kella hergiz beýle däl diýipdi. Jenneti de cehennemi şi diýipdi. O näme diýip inne şemeletelleti. Ahazaha ýewmel Haýbar, Haýbaryň mal ganymatyndan bir däne çadyr ogurlapdyr. Şo çadyr şyň emmanyna ot bolup çolan ogullyk diýe. We de Hudaý Tagalaň näme bilen tutjak boldy? Zahyran pygamberiň ýanynda. Pygamber bilen. Pygamberiň hyzmatynda. Emma ogrynça hyýanat edipdir. Düşündirip bilýärmi? Şu gün bizem şeýle. Namazyň jaýynda, arazaň jaýynda, zekatyň jaýynda muamalatda dogry durmaklyk gerek, muaşyratda dogry durmaklyk gerek. Aýal oglangyşyň hakyny ödemeklik gerek, hemsaýa edep bermeklik gerek. Fark etmeýär, hiç bir adama edep bermeklik gerek ýa. Ýa sure-i Turda gelýär, jennet ile, ertir jennetde haý arka durup, garşy-garşy durup, ýüzbe-ýüz gürrüň etjekler. Wa aqbala ba'duhum ala ba'din yetesaalun ehli jennet ba'dylar ba'dylaryna bakyşyp gürrüň etjekler, sorajaklar ondan mundan. Galu aýtjaklar jennetiler inna kunna qablu fi ahlina muşfiqin. Biz owal öz maşgalamyzyň içinde muşfiqin gorkudadyk diýerler. Diýen. Kunna qablu fi ahlina muşfiqin. Hanabadamyzda, içer maşgalamyzda gorkudadyk diýe. Femennallahu aleyna. Allah bize minnet goýdy diýe. O da jennetiliň sypaty şey. Indi bir adam ne her kim öz içer ýagdaýyny barlap görmeli, bilýäňmi? Şu içer ýagdaýymyzda şo bolmasa biziň alyp başymyz hatar. Aý namaz okaýas, metjide-de barýas, palan palan etýäs diýip bolup ýörşümizden razy bolsak, Indi Hudaý Tagalaň şurada jenneti diýen adamlarynyň sypaty heniz biziň ýaşaýşymyza gelýär diýýär. Gorkup gelmedi. Çünki günäkärçilik käneligi. Okaýan namazdan özüň habaryň bar. Onuň bir görseň başy çykyp dursun. Haçan töwbe edeniň bileňok. Oşun namazy ýa Allah kabul et diýmeli, istigfardan başladan näme diýmeli? Ýa Allah bagyşlaweri, meňe başaram şu boldy, rahmatyňa salawer diýip, şeý diýmeseň başga sen näme diýmeli? Nälekin kemterin halatda we ýani aňrybaş hudaýlykly adam bolup başarmasak-da, Pygamberimiz ýol öwredipdir. Makbul bolmadan üçin köne alymen diýýär. Alym boldy. Kuran, hadys, tefsir zady düşünip, millete din, diýanat ugurda alym boldy diýipdir. O bolmasa, o mutaallimen. Ýogsa öwrenýän bol diýipdir. Alyma öwretýän. O mutaallimen, ýogsa bar, sen öwretýän bol. Ondan soň ew mustemi'an ýok, molla bolup, ýene bir zat bolup hytmatyna baryp häk edip bilmeýän, ylym alyp bilmeýärsiň. Ew mustemi'an eşidýän bol. Gulak berip, ulamanyň kemini eşidýän bol. Ew muhibben ýogsa-da şu hudaýlyk adamny gawurýan bol diýipdir. Wa la tekunil hamisa fetuhlaku diýipdir. Ýani bäşinji bolma heläk bolarsyň. Ýa alym bolmaly, öwretýän, ýa öwrenýän, ýogsa-da gulak asyp-da tälim alýan, ýogsa-da şo jamaat hudaýlyk adamlary gawy görýän, bäşinji dige heläk bol. Bäşinji näme aňyrda zat ýok sandy. Eşidip gulak asy ýogsa gawy görýär. Gawy görmäň aňyrsynda näme bar? Gawy görmesizligiň, gawy görmäň aňyrsynda näme? Gawy görmesizlik bar-da bilýäňmi? Şu taýdan jamaat ýaň Kuranda Sure-i Haşryň onunjy aýat ta on ikinji aýatynda Allah Taala şu taýda dört jamaatdan at tutypdyr. Lil fukara'il muhajirin allazina uhriju min diyarihim we amwalihim yebtaguna fadlan min Allahi we rizwana we yansuruna Allaha we rasulah. Sahabalar muhajirler gürrüňi. Şufor mukul häsiýetli bular. Allah razy bolsun diýip külen hemme zatlaryny goýdular diýýär. Allah bilen pygamber kömekçi kömekçi bolýarlar. Bular näme horum Hudaý Taala? Ulaikumus sadikun, sadyk şular, dogruçy şular diýip aýdypdyr da. Bular kim? Muhajir bular. Soram näme? Ensariler bar. Wallazina tabawwa'ud dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. Indi ehli Mekke hicret edip Medinä barýarlar. Şu Medinede muhajirleriň öňünden çykyp, şolary gawuryp, şolara muhabbet edip, ondan soňam näme? Ve la yecidune fi sudurihim haceten mimma utu. Olara kän berlen bilen hiç narahat bolmaýarlar diýýär. Ve yu'thiruna ala enfusihim. Özüne gerek bolup dukalada ýene diýýär, muhajirlere berýär. Allah Taala olaryň hakynda näme diýipdir? Fe ulaikumul muflihun. Bular da nejat tapan adam diýýär. Bular da nejat tapan adam. Muhajirlere Hudaý näme diýdi? Sadyk diýdi. Dogruçy ýene jenneti diýdi. Ensarlara näme diýdi? Muflihun. Nejat tapgyjy diýdi. Üçlenji jemaat näme? Wellezine ja'u min ba'dihim. Olar ýoka şondan soňam geldi diýe. Biz muhajir de. Biz ensar de. Wellezine ja'u min ba'di olar ki şordan soram geldi ta kyýamata çenli makbul hudaýlykly jemaatyň alamatlary gyl-häsiýetleri şular. Olar ne haram? Ýakulun aýtýarlar diýýär. Rabbena gfir lana ýa-da biz bagyşla. Ýani o da istigfar edip gezýärler. Biz bagyşla diýmede näme mana bar? Öz bolup ýörşünden razydy. Şuny bilen şu bir adam ýaly bagyşla meni näme bagyşla diýýär? Öz bolup ýörşünden razydy. Şol hudaýlykly adamlar iki muhajir de, ensar de, ta kyýamata çenli makbul jemaat eger biz boljak bolsak, şu näçe sypat bizde bolmaly. Ýekulune Rabbena gfir lena, Ýa Rabbi Alla bizi bagyşla. Ýagny özlerini günäkär bilýärler. Öz kemçiliklerini kabul etýärler, istigfar edip, şu forum ýagdaýda gezip ýärler. Başga näme etýärler? Ve li ihwaninellezine sebekuna bil iman. O ötenleň geçenlerimiz bar. Olary-da bagyşla diýip, olara-da doga etýärler diýýär. Şu Allahyň magfyrlygyny görýäňä? Allahumma gfir lil mu'minine wal mu'minat wal muslimine wal muslimat. Ýagny biziň fukahalarymyz şu Allahumma magfirlini düzüpdirler. Eýni şu Kurandan alyp düzüpdirler. Şu şu geçenki ummatlaryň hakynda doga edip dursa, makbul jemaatyň alamaty şu. Başga näme? Muhim zat şu diýet indi. Ve la tec'al fi kulubina gillan ya Rabbi Allah lillezine amenu imanly adamlaryň hakynda biziň ýüregimizde duşmançylyk goýma diýýär. Ýani iman, Huda makbul jemaatyň bir alamaty näme? Başdaky musulman doganyna ýamanlygy ýok. Göripçiligi ýok. Bilýäňmi? Eňilse eňsenden depjekge. Duşmançylyk ýüreginde ýok ýani. Şu närseni sypat göze Rabbena gfir lena ýani öz hakynda doga etýär, özüni günäkär bilýär. Geçen ummatyň hakynda doga etýär. Ýa Allah ýüreklerimizde diýär, başdaky imanly adamlaryň hakynda ýamanlyk goýma. Arassa ýürek gerek bilýäňmi? Dördünji jemaat näme yzyndaky jemaat on ikinji aýat olar munafyklaň hakynda gelýär. Ýani wede şu açyk şu gürrüň ştada aýdylygly ki eger şu ýaňky sypatlar bolmasa bizde dördünji jemaatdan bolma bolýar. Başdaky musulman dogany Hudaý saklasyn şu wagt jadu edip beren bar. Oň ösenine bahylçylyk edip beren bar. Oň ýene bir makama ýetende bolman ýerem bar. Ýene bir derejä ýetende oň ýüzünden göripçilik edip beren bar, bilýäňmi? Şul adamlar bar, hem Hudaý Tagalaň ýanynda makbul adamlar däl, şu dördünji jamatyň içinde näme bolupdy, Hudaý saklasyn, munafyklaň jamatyna girýär, eger şo bolmasa. Onuň şo taýdan ýüregimize beter habardar bolaýly. Ýürek, hulasa, kän zatlar ýürege gelýär. Ýürege gelýän zat biziň elimizde däl. Weswese gelýär, tekepbur gelýär, göripçilik gelýär, bahylçylyk gelýär, duşmançylyk gelýär. Allah diýip şoň öňünde durmak gerek. Arada bir dost oglanyň biri, ussat, ders berýär-de, onuň özi aýtdy ha. O ders berip şu da, sonra muň şägirdi de ahun boldy, o da ders bermäne en soň barýan hüjresine bardy. Onuň şu dost oglan ahun näme diýýär? Ben nefsime bir agyr degdi şu diýýär. Nefsim diýýär, bahyl bolýar. Näme? Men şägirdim gelip ders berip diýýär, täze mundan muny ösüpdir ha. Bu hüň alyp barýar diýip, ahyr ony diýýär, öz nefsim haýkyrdym, saňa näme diýdim diýýär. Şägirdiň ötse sen ösdügiň da. Näme bahyl bolmaly diýip diýýär, nefsim haýkyrdym diýýär, bilýäňmi? Nefsiň haýkyrmasaň adam heläk etjek ýani. Ýa başga bir mollaň biri aýtdy ony. Ýa Allahym men dedi özüm tejribe etdim diýe, şu nefsiňe haý diýmeseň, şu bahylçylyk adam öldürtjek şu diýe. Hiç zat ýok ha diýe ortada. O da molla başga bir molla. Hiç zat ýok. Şöyle öz ýanyndan özi nefsiň ugruna gitseň adam heläk etýär. Belüçistanyň daglarynyň içinde gezip ýör, jemaat tebligiň içinde. Şonda-da bir tebligiň biri maňa aýtdy şony. Öz türkmenimiz bileje teşkil bolup ýör. Galanlar şo durşuna başgaky millet doganlarymyzdan, ýagny horasanlylardan şonda şu soňram özi gürrüň berýär şol maňa. Teşkilden gelenimden soňram men şo tada falanyň hakynda bakyçylyk wujudyma geldi diýýär. Ýöne diýip, zordan aýyrdym şony diýýär-de. Oňa bolýanym zenana bolaýly, erkek bolaýly, ýüregimize başgaky musulman doganlaryň hakynda Hiç bir ýamanlyk bolmaly däl ýani. Ýamanlyk bolsa dördünji jemaat närekem zahyr eddaýy musulmany falan yzyny ýak bolýar telekä bolýar. Şoňa beter habardar bolmak gerek. Muňa da näme doga etmeli? Allahümme tahhir kalbi minen nifak. Ya Allah men ýüregimi munafykçylykdan arassa. Allahümme tahhir kalbi minen nifak. Hawa. Wa amali minel riýa, ýa Allah amalym da göz üçin etmeklikden ýa Allah gory. Wa lisani minel kezib, ýa Rabbi Allah dilim ýalandan goryýa gory. Wa aýni minel hyýana, ýa Rabbi Allah gözümi halkyň namysyny gözlemeklikden goryýa gory. Allahümme ati nefsi tegwaha we zekkaha ýa Rabbi Allah meň nefsimiň senden gorkmaklygyny, ýa Allah meň nefsimiň tezkiýe bolmaklygyny maňa berewer ýa Rabbi Allah. Allahümme ati nefsi tegwaha we zekkaha ente haýru men zekkaha ente weliýuha we mowlaha ýa Rabbi Allah senden başga kömek berjek ýok, senden başga arassalajak ýok. Ýa Allah meň nefsimi şu suratynda arassala weli. Pygamber Muhammed aýat inýär. On Pygamber Muhammed yzyna bir doga etipdir. On Pygamber şeý diýipdi o-da, "Ve lawla an thabbetnake Muhammed Mustafa eger biz seni sabyt gadam saklamasak, laqad kitte terkenu ileýhim şeý'en qalila." Sen de kafirlerden ýaňa meýil edersiň diýe. Kim aýdypdy Pygamberimize? Eý Muhammed Mustafa, eger biz seni sabyt gadam saklamasak, näme bolarsyň? Laqad kitte terkenu ileýhim şeý'en qalila. Sen de kafirlerden ýaňa meýil edersiň. Pygambere şeý diýlipdi. Biz näme bolmasam şada? Otam şada Pygamber Muhammed doga etýär. Allahumma la tekilni ila nefsi terfete aýn. Ya Rabbi Allah, meni bir göz ýummaçar mygdarda öz halyma goýma diýe bilýän. Otam şu taýdan çyk bolýanym bi Halka poz berip, gyýafa alyp, paňkarylyp, tekepbür bilen kepläp, gurur bilen kepläp, muňda bolup ýörşün diýip at dakyp, ýene bir zat, bul eke setde-set merdud etýän zat, adamzat eger toba etmese. Şu ýürekden özüň halkdan ýokary görseň, bil ki seniň imanyňda heň gürrüň bar. Kalben, Ymam Rabbani rahmetullahi näme diýýär? Haýsy bir adam özüni kafir ferengiden tezekge bilmese, Allah Taalanyň märefeti ol adama haramdyr diýýär. Şizire ýalňyş. Indi bana hem sen bir boljak zat däl ýani. O zaman çok bolýanym, şu zatdan hany doga etmedi. Içer ýagdaý dogry bolmasa, içer ýagdaý halkyň hakyny maşyn alýar. Näme sen jübinden gitdimi? Ogul müellem bolýar, hop näme boldy? Ýer alypdyr, hop näme boldy? Saňa näme zyýany bar? Şu zatlara bahylçylyk edip ýörende bar. Biriniň ösenine bir zat edende bilýäň, saňa näme? Hudaý beripdir, sen Hudaýyň berenine bahylmy? Gaty teleke zatlar şular ýaly. Hop, dersimizi ýygnarky deýli. Şehidallahu ennehu la ilahe illa huwa wal malaiketu we ulul ilmi qaimen bil qist. La ilahe illa huwel azizul hakim. Terjimesi, Şehidallahu Allah Taala şaýatçylyk berdi. Allah Taala beýan etdi, ennehu ýagdaý şeýle, şän şeýle ki, la ilahe illa hu. Şu Allahdan başga hiç bir laýyk ybadaty ýok. Wal malaiketu perişdeler şaýatçylyk berdiler. Allah Taaladan başga mabut ýoklugyna. We ulul ilmi sahibany ilim, ähli ilimde şaýatçylyk beregli. Gaimen bil qist Allah Taala şeýle bir halleý ki, tamam älem jahany bir adyl bilen adyl edalet bilen şol ýördüp aýlap duran zat. La ilahe illa hu ýok şol Allahdan başga hiç ma'budy bi hakky Allahy ki el azizul hakim hemme zada galyp özde hikmetli ýani. Gaimen bil qist ýani Edalat bilen, edalat ýagdaýda, edalat halynda aýlap duran Allah Taala diýip aýtdygy. Otam şuň hakynda tefsirde gowy zatlar gelip. Şu aýata Allah Taalanyň şaýat bermekliginiň hakynda tefsirinde gelýär ki Medine Münewwere iki däne ýehudi gelipdir. Ýehudi Medine gelýär, heniz äwwelima gelip durşy. Medinä gelen aýat tijaret ýüzünden gelipdirler. Onam şeýle Medinäniň daşynda bolsa Medine bir oýrakda, çökegräkde, om özeldir gürrüň etdi, ewel muň özi diýe, şu häki soňky pygamber çykjak diýda, şoň şäherine meňzeş şoň özi diýe. Towratda şoň gadam-gadam ýazgylymişdik. Towratda pygamberimiziň şol alamatlary aýdylanlygy bilen äkini çekip goýupdyrlar. Syddygyň äkini çekip goýupdyrlar. Farugyň äkini çekip goýupdyrlar şola. Şejere alamatlary. O wagty Medine Münewwereni görýärler, hurmalyk, baglyk, zatlyk, çökekde şeýle şeýle öz özleri diýýär, şuň özi diýýär şol ahyrky pygamberiň çykjak şährine meňzeş diýýär. Ol girip gaýtýarlar içerik. Ondan mundan gürrüň etýär, näme ne habar, näzire? Onda ştada biri bar, o men pygamber diýip aýtýar. Şeýlemi? Onda dogry ýa bolmasyn diýýärler soň. Gelýärler soň Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna. Wagty ki pygamber sallallahu gördüler diýe, şol pygamberi ki Tawratda ýazylypdyr, aýnan şoň hemmesi ýazgylja ýalak şoň wujudyny görüpdirler ýani. Eý şo Tawratda ýazylanda, aýnan şo pygamber sallallahu aleyhi görüpdirler. Otam ýanyna gelýärler, soraýarlar, sen Muhammedmi diýýärler. Onda hawa diýýär. Ýa bolsa soraýarlar, sen Ahmetmi diýýärler, onda hawa diýýär. Men hem Muhammed diýýär, hem Ahmet diýýär. Şol Tawratda Pygamber Hudaýam ady Farkilit diýildi. Farkilit. Farkilitiň many näme? Öwülnen, tarif edilnen Ahmet, Mahmud, Muhammed şu manada geljekligi ýazgyldy. Düşünip bilýärmi? Olam ola diýdiler diýä, senden bir zat sorajak diýipdir. Eger şony aýdybilseň iman getirjek. Onda sora. Onda Kur'anda diýmeýär, Allah Taalanyň kelamynda diýýär. Şo ineme Allah Taalanyň kelamy, kelamy inipdir, kitaby inipdir. Şu kitaplarda iň ulakan aýat näme diýýär? Ýa-ki iki nefer soraýar. Şonda şu taýda Nebi Aleyhisselama bir Wahiý halaty inýär. Allah tarapdan wahiý inýär. We şehidallahu ennehu la ilahe illahu. Allah Taalanyň şaýatçylyk bermekligi iň ulakan zat diýip şu aýat inýär. O zaman ol iki nefer iman getiripdir diýýär. Başga bir rowaýatda gelýär ki, Pygamber aleyhisselam şu aýaty şehidallahu ennehu la ilahe illa inenikem 18-nji aýat sure-i Al Imrandan. Nebi aleyhisselam şu aýaty okyp, ýaňky Arafatda yzynda aýtdy diýýär, "Ve ene ala zalike mineş-şahidin ya Rabbi" diýdi. Ya Rabbi Allah senden başga ilah ýoklugyna menem şaýat diýip diýýär. Pygamber aleyhisselam şony aýtdy diýýär. O zaman başga bir rowaýatda gelýär, haýsy bir adam şy aýaty okaýandan soňra şeý diýip aýtsa ki, "Ve ene ala zalike mineş-şahidin" Ya Rabbi Allah, sen özüň şaýatçylyk berdiň, senden başga ilah ýok. Perişdeler de şony şaýatçylyk berdiler. Sahabany indi şoňa şaýatçylyk berdiler. We ene ala zalike mineş-şahidin. Men-de şoňa şaýatçylyk berýän diýipdi. Şu aýatdan soňra şony aýtsaň diýýär, kyýamat güni perişdelere Allah Taala aýtjak ki, bendäm men bilen äht etdi diýip aýtýar. We men hemme kişiden beter gowrak ähdime wepa etýän, getiriň şo bendämi, şony jennete saljak diýip aýtýar. Otam şo taýdan şol aýaty Kuran Sure Al Imran on sekizinji aýatyny okaýaňda, şuny aýtmaklyk näme mustahap, we şu form şoň hakynda bir fazylat geregli. Ýöne bir gürrüň bar o-da, şu fazylatlaň kimiň hakynda? Muttagylaň hakynda ýöne. Her ady musulman eke aýallyk onuň hakyny mirasy kesip ýe, hemsaýa edep berip beren, halal-haram saýgarmaýan bu fazylatly olaň hakynda de. Fazylat ol bir adamlaň hakynda ki, wagyn hudaýlyk bol, hudaýlyga gidipdirle, şu zatlar şonuň arkaly nämesine sebäp boljak? Nejatyna sebäp boljak diýen. Ýene-de şadyr buşluk bar. Allama Alusi rahmetullahi aleyh hadysdan rowaýat etýär, Pygamber aleyhissalam aýtdy diýär, her kim farz namazdan soňra dört zat okysa. Sure Fatiha, Aýatul Kursi, Inelekem şehidallahu ennehu la ilahe illahu. Bir de kul illahumma malikel mulk tu'til mulke men teşe ahyryna çenli. Her kim şu dört aýaty okysa, şoňa ulaka bir fazylet barlygyny aýtýar. Wagty ki dört aýat Allah tebarek we taala nazil edende, ýaňky aýatlar arşa ýabyşdylar diýýär. We aýtdylar ýa Rabbi Allah, bizi bir gowmy iberjekmi ki, olar şol nafermany etýärler, Allah taala şonda yzzatyna kasam, kasam içip baragym, öz ullugyna kasam içip aýtýar, haýsy bir adam şu ýaňky dört zady okysa, farz namazyndan soňra, Alham, Aýatul Kürsi, Şehidallahu ennehu la ilahe illahu, Kulillahumma malikel mulk. Kime gerek bolsa men Fezai Mezaide şeýle copy paste dahy ibereýin. Şu dört aýaty okysa, Allah tebarek we taala beren wa'desi bar, hemme günälerini şoň bagşyjak diýipdir. Jennetde şoňa jaý berjek diýipdir. Güne 70 sapar men şo bendäme nazar rahmat bilen gözlejek, 70 hajatyny bitirjek, iň azajygy näme bilýäň, men şony bagşyjak diýipdir. O şuparyň fazylatlary bar, şo zadyň özi Farz namazyndan soňram alakan turup gitmeli däl. Eger farz namazyndan sünnet bar bolsa, ýeňiljek doga kylyp sünnetiňi oky, soňram oturyp dogalaň oky. Şu ýaňky dört zady öwren, Aýatul Kürsini has bolmasa, diňe Aýatul Kürsini öwren, ertir agşam dogalar bar, şolary öwrenip bar, ýekelikde oturyp-da Hudaý Taala ýalbarmaklyk gerek ýani. Şu suratynda. Hop. Indi baraýly tefsirine. Şehidallahu Allah Taala şaýatçylyk berdi. Allah Taala şaýatçylyk berdi menzur näme? Allah Taala beýan etdi. Allah Taala şunu näme etdi? Elan etdi. Nämeni? Ennehu la ilaha illahu. Ki ýagdaý şeýle, Allah Tagaladan başga şondan başga hiç bir ma'budy ýoklugyna. Hudaý Tagala öz towhidini älem jahanda belli edipdi. Ve fi kulli şeyin aýa her bir zatda delil bar, näme? Tedullu ala ennehu wahidun. Şu Allah Taalanyň birligine. Ne form birligini biljek? Şu wagt sen hesap et, ine şu bir öý, sen bir öýde ýaşap ýaň, är heleý bolup ýaşap ýaň. Heleý-de öz dinini etjek bolsa, erkek-de öz dinini etjek bolsa, şoň yzy näme bolar? Gyryş-gyryş-da, şeýle dälmi? Hanabada biriniň aýdanyna görä ýörimeli. Maslahatydyr, raýdyr, ahyr erkek adam aýdany bolmaly. Şeýle ol goýan ýolla. Her kim öz dinini etjek bolsa näme, dawa bolar-da. Bir däne fabrika, karhana mysal bir. Fabrikaň başlygy bar, mudiri bar. Hop, kimiň aýdanyna görä bolmaly, şoň aýdanyna görä bolmaly. Kärgerli, işçili her kim öz dinini etjek bolsa näce bolar? Ýa işçiler iki bölek bolsalar, bir bölegi o bir başlyk diýen etjek, bir bölek başga bir diýen etjek. Dawa bolarmy, bolmazmy? Allah tebarek we taala Kur'anda şuny delil tutupdyr. Lew kana fihima alihatun. Eger şu asmanlarda, ýeriň arasynda başga Allah taala başga ma'bud bar bolsa, ilahi bar bolsa näme bolar? La fesedete, fesat dörer diýär Hudaý taala. Şu ählem jahan bir aýlanyp dur. Gyş, tomus, güýz, ýaz hemme zat jaýynda. Şu nämä delil? Şo ýaradan ýeke, diňe şoň aýdan ýörüp duranlygy delil. Hem Allah Teala özi sure Hamim sejdeň galyban ahyrky aýatynda näme diýýär? Senurihim ayatina. Ine hem nişanelerimizi kökejek diýýär Hudaý. Fil afaqi we fi anfusihim. Älem jahanda da kökejek, öz wujudyňda da kökejek. Näme bolmaly? Hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hak. Allah Teala hakykat barlygy, hemme zatda şoň eldenligi Hudaý Tealanyň öz ýani hylgatyny bellije bir gürrüň. Ýöne bir oýlanmak gerek, düşünmek gerek, özünden ne bar hem dileg etmek gerek. Başga kim şaýatçylyk berýär? Wal malaiketu ferişteler şaýatçylyk berýär. Perişdeler-de Allah Taalanyň gören zatlary ýok. Perişdeler Hudaý Taalany görmeýärler. Öz gudratyny görüp, takatyny görüp, olar da şolara iman getirerdi. We ulul ilm sahibane ilm. Ehli ilm de tauhide gail. Onuň şu taýdan sahabe tefsir kabile näme diýe? We emruz de surte umumi beýan kerden hilafe tauhid murady cehl şenahta meşebet diýen. Buradan bir tauhidi ki peygamberler getiripdirler. Şoň tersine başga bir zat aýtmaklyk şol şoň alym diýip belki jahildigine delil diýipdir-de. Şo Hudaý Teala we ulul ilm sahibany ilmde Allah Taalanyň towhidine hemme zat şoň elindeligine fakat şol ybadat etmeklige laýyklygyna şoňa şaýatçylyk berýärler diýe. Bir adam görüp şu towhid ugurda milleti başga bir ýola azaşdyryp ugrasa Näme bolýar? Şol adamyň jahilligine alamat diýýär. Şo wagt la ilaha illallah, Allahdan başga laýyk ibadat ýok diýende, şu ibadat diýip bar, üç form ibadat bar, dünýe, külli şu dünýäni sök, üç form ibadat bar. Şu wagt şu sizde şu şu ibadatyň birinde, men de bir ibadatyň birinde. Üç form ibadat bar. At-tahiyyatu lillahi bir ibadat, we salawatu bir ibadat, we tayyibatu bir ibadat. Külli dünýede üç form ibadat bar. At-tahiyyatu lillahi diliň ibadaty. Ybadat, La ilahe illallah da Allahdan başga laýyk ybadat ýok diýende, ybadat diliň ybadaty näme? Ýalbarmak, sygynmak, çagyrmak, dilemek, zikr etmek, şi diliň ybadaty. We salawat, ruku, sejde, tawaf, şyla jismiň ybadaty. We taýyibat, sadaka, nezr, niýaz, malyň ybadaty. Külli şu üç nöw ybadat fakat Allah Taalanyň haky. Bir adam şu üç nöw ybadatda Allah Taaladan gaýryn ybadat etmeklige alada etse, tälim berse, şu form täwil edip-de milleti başga bir ýola çykarsa, ine hem Hudaý Taalanyň şaýatçylyk bermekligi bilen ulul ilm, sahibane ilm, towhide garşy dawat berýärler. Olar eke towhidden adamlary ýazdyrýarlar, şolaryň jahilligine delil. Gaimen bil qist. Derhal Allah tebarek ve taala tedbir kendi bi adl. Alem jahany Hudaý Teala edalet bilen aýlapdy, edalet bilen başlordunda şuny hukm edipdi. La ilahe illa hu. Ýene diýen bolsa şu mezmun öwrülenýär. Ýok, şol Allahdan başga hiç bir ma'budi ki özde El Aziz hemme zada galip, El Hakim özde näme hikmetli ýani. Onuň şu taýdan inşallah taala himmet edeýdiň şi Kurany düşünmeklige bilýäň. O Kuran depede goýdum men ony ýanman bakdym. Ähli sünnetiň özünde kelime kelime Kuran tefsir edilipdir. Her kelimäň aşagynda. Sadaja ýani tefsir aşagyna ýazylypdyr. Gawsynyň bu ýerde şi tefsiri Kabuly. Alty jilt bir wagt zamany puluň ýok almaklyga Fezai Mezazide de bar. Kompýuteriň bolsa şondan istifade başarýarsyň. Wagt goýmaly Kurany düşünmeklige, Pygamberimiziň hadysyny düşünmeklige şoň yzynda näme hem dünýä hem ahyratyň hoşlugy. Allah bize towfik bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.